Bu Aýşer eke bilen Abdullanyň içeriye alynışy hem prosto sowpadeniýa emez düşündiň. Köşke çagyryş edip, köşke çagyryş edip, o, o nezakonny ya Azat düşündiň. Sen köçeye çagyryş edip bilesen, lüboý bir ýere çagyryş edip bilesen, köşke çagyryş etmek özem zwanok edip bir gün munday dedi Azat maňa. Talyp munday dedi. Allaguly bilen ikisi zwanok edipdiler. Nursoltan dedi, ha desem, Daway dedi bizler 1000 adam toplap bilsek dedi Türkmenistana gitjek dedi. Menem aýtdym, nime, e, tamam indi men niş edeýin, meniň elimden nime geledi dedim. Soň bolsa aýtdy, hazır dedi, seniň bizleri goldaýanlar bar dedi, seni goldaýanlar bar dedi, düşündiňmi? E, seni goldaýan adamlary dedi, bizlere tipi yönlendir istersen dedi, istersen hem dedi, özüňde topla dedi, yani hemme kime habar ber dedi. Ondan soň ýaňky adamlar bilen bilelikde tipi Türkmenistana barjakmyşlar. Lebapdan, çaslardan aruja aljakmyşlar. Çaslary basyp alyp, ýaňky arujalary türmedekileri boşatjakmyşlar, yani türmedekileriň eline berjakmyşlar. Türmedekiler bilen bile, bilelikde karoçi köşke ýürejakmyşlar muakara. Maňa zwanok edip şunaka teklip edotan. Azat menem ýybanaşka meze akşam aktiwist bolmadyma düşündiň menem loha mez bularyň pikir edişdek düşündiňmi menem bulara haý demedim tamam dedim men pikirleneýin dedim pikirleneýin dep telefony öçürdim soňam ertesi gün ýem nimeye efire çykdym lan adamlar dedim şu edilotan hemme zat dedim nizakonny dedim hemme kimem şaýat hani eşitdiler gördüler prosta görmezlikden gelip tutdular. Ýalňyş şu zatlar dedim, başyňyzlara bela alaslar dedim, arka tarapda başga zatlar dönutan dep kança bas bas bardym. Nimşetdiler meni halk duşmany yglan etdiler, düşündiňmi? Hazır men men nerden bilemen belki maňa oýun kurnaldy şo ýerde Azat. Meň sesim belki zapis etdiler. Men buňa hazır haý diýen bolsam, düşündiňmi? Haý diýen bolsam azy tamam menem koşulaman adamlar bilen bile dep Uje onay beren bolsam men belki sesimi zapis edip Türkmen hökümetine berilen bolsa menem belki hazır Ayşer eke bilen Abdullah tek şu ýagdaýda bolup biletdim. Dogry emezmi? Dogry. Ya ya bu primoy уже terrorizme giredi. Bu aktivizm bilen hiç kanaka bağlanışı yok. Bu primoy terrorizm yok. Hiç kanaka açıklaması yok bunun. Düşündün hiç kanaka açıklaması yok.